Selam hürmetli kuşlayıcılar. Bugün Dünya Çempionatının rapid boyunca Dünya Çempionatının e, 6. 7. 8. 9. turları erkeklerde, kayıplarda olsa 5. 6. 7. 8. oyunları oynayanlar. Şu an 7. oyun bu turda diysem olacak. E, Minnoş Carlsen Şubat Artyomov'dan türlü de şol oyunu görkedesim geldi de oyunlar gidip devam ediyor. Şubat 7. turu tortlar yadır 8. oyun başlamarda. Şu tayda Karamarlarda Magnus Carlsen dünyanın bu kuşçeti reyting boyunca numar 1 duran kuşçu şu 7. oyunda Artyomov Vladislav'dan oturdu. Gelin oyunu seyredelim. Ferdagan Bey'den oynadılar. Saati Sicilya, Slavyanska geçiyor. Razak ne şunyalık pozitsiya oldu. Yönü göraymanı himmedat bolmarsiyali yönüne aklar staydı. Birinci rekrov kettiler de tamam Y4 merkezi büyüsüyorlar da neme değil ya. Y-linyanı açıyorlar. Ente karaların şahatı rekrov ketmen için. Şa merkezde ne karalarım rekrov ketti. Yönü staydı oyunu kovurdum. Nehile oyunu şunu mağarlar çalıştılar. Dört tane pul perdi yönü seyredilene haşido neme urguda dur hem salta nam bursan olya yönü haşalti yaltine şuoçum pasyon jertve pjeşk oldu da neme ora oyunu açma için piyadani pida ediyorlar aklar ferdi sayedi yönü kompüter bu açma yanlışlık korkmadı. Bol Stockfish'in maslakati ona derek yönü koyucu ifyal maldı divaydiya perdin sayıda ve çeolin iksanak sonra verisini o ya da iksan sonra veri edime yam oyunun şu goçumun katı ervetliğini görkedi ya da ervet goçum dik görkedi ya alya nüştayda seredin ne şu goçum karsen görmedik olmalı sadece Sivyaskapta Selinya'da Sivyaska hem bu plan ruhi danya danga düşede iki taraflayın hemem kaçtasız galya kaçtasız olanlar neme de pil ruhu karşı ya da at ruhu karşı olsa kaçtasız değil ya da mal artık derler yani e, ruhun karşısına at yapılıyor ya da ruh efse kılıyor yani berder yönü koyca yine şu dağını ulanıp jertve diye plaşaltı pildaltını gorun ne hilak oynayışlarını perde jalta geliyor püşt almak neme Piliye yedi, innem ikinci ruhum getiriyor. Ağırdak ruh oyunu başlanıp da kuşta oynandı nemeden usatlık kasab ediliyor. Ne hili kuşçunu usat deyip kasab ediyorlar. Ehli malını bolmal fiyali yerine koyup aktif oynadı bilen oyuncu. Ehli malını koyu işledip bilen oyuncu. Usat oyuncu değil ya da ne inserseniz akların hem malı oyununa düşüyor. İnnem F4 geçiyor. Pil ayırmalı yemem yeleğin yani açmalı. Ne için niye tekde varmak için ruh bulan. Nonne pil ayırmalı oraya gidecek yerine. Fiyat piyade in küçük mal hücum edenle sen öz malımı korudım da dip olan da piyade hücum etse okman sen e, malın kaçmalı oluyor. Pil dal tağaçın ruh yetekden kuştu diye F6 ruh da var yana kompüter berde Kompüterin gorkadyan goçumy piljaväş goçum dik gorkadya da ruh da var, ruh efalta, ruh da tekde gelýär. Bärdin ne hilak bolýar. Alsaň dur ruh eftekde ýöne men näştaýda düşünmedim, näme üçin şunu alyp bolanok. Alsaň ruh da tekde alsaň näme bolýar? Ha, berde perde da tekrarsan onu perde bilen jayedin orip yatra ya seve berde iksanak mal devi bu pla goro del
ifte ejaye döyü tevavi dağda dur. Esası jaye döyü orolçam perdi. Eğer perdi bilen da tekdalaysan onu perdi jaye dinalik yatraya. Bulor berdi pil bilen jaykinur. Dirmen qatra koştum öydyan. Eğer idina gaydayn pil jay koçya yönü berdi kompüteri yine pil saartı qoğdiyada pil saartı koçup ruha topulmak. Nol kompüterin pikirde bärde adam başgarak göçýär. Adamyň pikir edişi bilen kompüteriň pikir edişi düýgünden başgaçyna biljeýik guşdy edýär. Bärde şa bilen alyp bolanok, diýär şa bilen alsaň onu garalary taýýa ýöne köýje guşdy bilen perdeň alýarlarda. Şoň üçin perde bilen almaly. Ruh haşalta da sadece şarja var. Ruh hefalti kompüter bärde de ýene Ferida teknik gorkadýan ýöne meniň Ferida teknik bolşumyň näme manysy bar tebe bärde bunu uraýanyň bilenem ýene de ruh bilen perde ruh bilen plan garşysyna ol ummasy artyk maşlyk tek gidýär bärde ruh hefarty göçüpdirler ýöne onu da Ferida bäş göçýär bolýan şan harşyýetden taň Karalar tavşyrýany ştaýdy oýnuň utulanlygyny boýnapdyrlar. Bärde ýöne näme saňam bolan ýöne köýje şu plan saňam görýän bu çarşykdan soň aklaryň eýýäm ruh artyk bolýadanyň material artykmaçlygy bir artykmaç ruhyň bilenem utulmajagyň belli. Neşeýdip Carlsen Artyomovdan uturly ikinji tagda Vaşelograf bilen Anton Gihara deňetdi. Üçünji doskada da Sarana bilen Gukesh häzirki dünýäniň çempiony. Gukesh Damaracho üçünji doskada deň oýnapdyrlar. Dördünji doskada Hans Niemann bilen Robson deň oýnapdyr. Beşinji doskada Erigasi bilen Chigayev o deňlik. Altıncı doskada Sindarov utulupdyr. Enriquez Villagradan Çileň oýunçysy. Yedinci doskada Giri Shimanovdan tulýar. Shimanov onuň Chigayev hemmesi Orsiýanyň oýunçylary ýöne bu tersi bir döwletiň oýunçysy we başga döwletiň oýunçysy Chigayev Ispaniýa bolup oýnýar, Ispaniýanyň oýunçysy bolup oýnýar. Hem Shimanov bolsa häzir görelim haýsy döwlet bolup oýnýany. Orsiýet ýöne baýdagyny goýanoklar da Orsiýetiň Fiden baýdagy goýulýar. Onuň Zemlyanskam Nihal Sarynyň utulupdyr da Ivan Zemlyanski Nihal Sarynyň tulýar. 10-njy doskada Likuan Liam Sandipan Çandany tutupdyr. Ýa-ni bu oýny gördüm ýöne şeýle ýene seredip geçelim nähili oýun bolany. Ne galant oranşy. Buňa kamenna stena diýip aýdýarlar da daşgala bolýan da şonýaly Galanskadan akda da şeýdip oýnýarlar, garada da şonýaly geçden bolýan. Ne şonýaly oýun şeýle oýnardyr. Nämedir? Esas emmi oýunlary görjek bolsaň liçese girip şo broadcast watch diýen ýer bar. Broadcast ýa-da hemme oýunlary görediňiz gelse arkaýyn görüp bilýäňiz. Ruhşa bäş goçum ýalňyş sebäp perde bilen urýar. Bärde daňy eden ýaly görýän daňa düşüren ýaly ýöne garalaryň gaty köp malyny giderýär bärde ne piljalty artykmaç maly ýygyna artykmaç mal da bulan ruh artyk şeýle seretdiňiz atyň garşysyna pilpiliň garşysyna iki ruh bir ruh perdeň garşysyna şoň üçin bu pili ýygyna gaýdyp berýär. Alýa indi ruhşa ekeni problema efartynyň goramaly, jasekden goramaly, bilefäşe goçýar bolan berdaşdyr. Ne bir näçe çarşyklardan soňam çarşyk köpräk etseň material artykmaçlygyň bar wagty onu oýun ýöne köýleşýär-de sen artykmaç
malın yüze çıka. Yani şonu ýaly at bökdi bökdi soňuna da atdy kabaranna da atşaldy. Ne bärde birinciden goşa urugy çarşak diýäs biz muňa haşpiýada bilen alyp bolanok sebäbi daňyda dur haşpiýada apil bilen amalsaň onu ýam ýene daňyda perdeňgide ýani şeýdip likonlem ýeňiş gazanýarda sandipan çandan garşysyna. Inni biräder 8-nji oýna garaşaly sebäbädir gaýdylan oýundan men birazjyk gorkadoýun. Kimler oýnapdyr gaýdylarda nähile kim öňde barýar? Mysal üçin gaýdylarda 1-nji dotkada garýaçkyny bulayam 7-nji turuň oýunlary häzir 7-nji oýun başlamaly. Biz 6-njy oýunyň gurulmagyny edýäs. 6-njy oýun şu wagt oturdy. Batsiashvili Jujnerlendiň edýär, Hatinashvili Bella Garýaçkynadan utulypdyr. Leytingenzi Vaýşalyny utypdyr. 3-nji doskada Asobaýewa bilen Hadimal Şarek 4-nji doskada oýnýar. Hadimal Şarek ýeňiş gazanypdyr Asobaýewaň garşysyna. 5-nji doskada Kanero bilen Japowa ýan oýnapdyr. No, düşnükler kimi uçagotaýda Kanero bolu opitni tejribeli kuşçu. 6-njy doskada Arabidze bilen Dranival oýnýar. Beri Arabidze näçe ýylyň näçe gedek daw dünýä çempionatynda oýnap gelýän gaýdy opit ýetik oýun deň oturypdyr. Maria Mужичук bilen hem Injil Teodoro oýnapdyr. Maria Mужичук utypdyr. 8-nji doskada Stefanowa Antoinette bilen Divi oýnýar. Divi şu ýylky kubok miриň ýeňijesi, Divi ýeňiş gazanypdyr. 9-njy doskada Tan Jongi bilen Danilyan Yelen oýnýar. Tan ýeňiş gazanypdyr. 10-njy doskada da Salim Van Nur bilen Lahno Katerina oýnýar. Bu Lahno Katerinanyň doglanyny garaşyň üçin oý häzirlikçe ýeňiş gazanýar doglanyny. 11-nji doskada Kastenyok Aleksandra Malsevska Aleksandra utypdyr. 12-nji doskada da Zagnidze bilen Badelka oýnýar. Badelka ýeňiş gazanypdyr. Gördüň kuşçutynyň garşysyna. Naşynýalyk oýunlar dowam edýär. Häzir onu bir 7-nji oýuna tomaşa edelýär. 7-nji oýun entek başlany. Şoň üçin häzir başlasa biziň oýunumyzdy ýazarys. Oýunlary analiz ederiz.